Malik dinar diýäle ulkan bir weli geçipdir. Ulkan ariflerden. Ona aýdypdyrlar, sen olal iýli adam dädim. Sen bir döwletiň adamsydyň, özüňde arak içýädiň, näzire ulkan adamlardan bolan. Onu aýdypdyr, dogrudur. Mene hitmette, serbazida, erçiste, sifada şoň birinedim diýipdir. Arakda içerdim diýipdir. Emma bir gün Hudaý Taala maňa bir gyýyz berdi, musulman adam ha öýdi. Hudaý Taala maňa bir gyýyz berdi, maňa beter mahabbatim var. Maňa mahabbatim beter känni bizar gyýyz ulally 2 ýaşady. Yortup başladı, yürüyüp başladı, mahabbatim önküden ne beter arttı. Haçan 2 ýaşa barandan jany çykdy, dünýeden geçadi. Galym dewadı men diýär. Bu gyýyzyň da etýäni işi, hemişe men arak şek bolamda, men kuzama öl yortup elimdäki zor isime dökür ýörerdi diýär. 2 ýaşda da bir jany çykýar. Men maňa beter narahat bolup gelip bäkam nime Şaban gecesi. Şaban ayın ortasında nime Şaban mübarek gecesi. Yatsymda okuyum attım şudur şuna yatıp kalıptırın. Özü hem cımğa giyece hem nime Şaban giyece. Dişimde keennel kıyamete kad qamet. Kıyamet bolupdyr. Kabrdan iki adamla turup gelýär. Hemmeti hesaba gaşyň turup barýarlar bir ýeri. Perişteli gowup barýar. Wezir hemme adamla menne barýandyr ýeri. Emma birden iýdimden bir ses eşitdim diýdir. Allah ses gelýär. Görsem bir ýylan agdyny açyp dogurmaňa gaşyň gelýär. Gaçdym şundan diýip. Gaça, o da gelýär. Ýaqyn daş. Öwümden bir ýaşly adam çykdy diýipdir. Keýwere owadan arasdaja egilmaşy bar. Ýüzi gözi nurana. Salam berdim. Hey hacı däde, ey ýaşly, şu ýylandan men saklap göri diýdim. Ýaşly köýünden ýaş aktyryp aglamagydyr diýip. Janım menen saklajak, özüň görýän men zeifligimi. Ol ulkan ýylanyň öwünde men näjere düreýin ahadyp. Onu men näme deýin diýdim diýe diýişimde. Gidip belkim öwüňden bir zat çyksyn sen saklajak diýdim. Bize kaçmağa dörttür. Yine gelýär ýankı. Kaçıverdim, o da gelýär. Kaçıverdim, o da gelýär. Bir dağın üstüne çıktım. Aňyrdy cehennem. Zıngsaňa cehennem, zıngmasaňda ýylan gelýär. Zıngajak bolýan şu ýylandan korkuşma, emma bir ses geldi. Ýok, cehennem teň jaýynda bitadyn git diýdi. Bir fereşteleň ýerge. Ondan düşakana gaýta gowmaga durdum. Yine ýaşly öwümden çykdy. Ay hacı däde, ey ýaşly, meni saklasana şundan. Yine ağlap, gözünden yaş aktırıp vak başaramak, elimden gelse kovacak, näme deyin men? Sen yani şeyle bir dağı var, şoň sinide çık, musulmanlaryň amanaty var, belki sen de amanatyny şoň içinde bawarsın diýdi. Şu gaýta o dağa gaşyn kovmaga durdum diýdi. Şu dağa başyn bardım, çıkyberdim üstüne, dağa çıkyp garýakan ferişteleň meýili gyýgyrdy. İrfa'u es-sutura waftahu lehu al-masariga. Bir adam gelýän şekilli perdeleri aýryn gaflarda açyň diýipdir. Ýanky Mälikden çirim şu perdeler açylyp gaflada açylyp du. Ýortup barýa görsem bir çofar çağıjykla we ogullan gyýdan ulkan adam ýok. Her gaýty bir aýanjak ýorçyp dula. Şonu görsem men gyýjadym da içinde. Şol aňyrdan bir adam gelýär diýip hemmeti gözleşip du. Icadımın da gözüme düşüp ağlap qalat wallahi abi hada qasam etýän şol elýän men dädim ýaly bolýar diýip ýortup elim berýärik diýip elimden tutup ol ýylany da ýygyny gowdy. Ýanky gyýjad, öz gyýjadym men gojojugymda oturdy gelip diýipdir. 2 ýaşyndaky aýrylanja gyýjad hawada. Gojogunda oturakana gyýjad aýat okypdyr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ey däde, ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. آيان ترجمة الشيء سوريا حديثة. هي مثل ما الله وقت olmadı mı yürekleri yer yanıp? Hudaý Taala şikef aýtýar. Hudaý Taala biri yaradan Halık Rabbil Alamin näme diýär? Him zenneti bolmadı mı musulman adamdan yüreği eritin dininden çürüyüm. Elem ye'ni lillezine amenu. Musulman adamdan vakti bolmadı mı? En takşa kulubuhum li zikrillah. Kalpları Hudaydan çürüyüm biraz yumuşatın.
وما نزل من الحق هي وقت بولمد ما إن قرآن يدنا دشسله ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب هي وقت بولمد ما إن مسيحي لريان بولمت الله هي وقت بولمد ما إن يهودي ليان بولمت الله وقت بولله مثل ما الله دي قيجاد ينقى آيان وقيبتر إما ينقي ديادة آغلما وترتر قيجاد كن قرآن باليان ديبتر وأنه قيجاد يدبتر بالقرآن بالياد ديبتر بلك سيزن يتكل ديبتر بجانلن يا مبقيد oğlan erkek oğlan doğdu bitada. Onu bir tofar Müslüman adamdan çağıları belagati yetmeke dünyadan geçti bir hemmemize ştak getirilýär. Nämet ýaňy bitada. Bir kıyamatın muntezer ştada bu menfaat o yerde o nimetin içinde kıyamet bolanda inşallah size kömekçi bolmaly diýipdir. Onda sen hemmeler doğrudan bileceksen diýipdir. Ol men kawlan ýylan näme diýipdir. Huwa a'maluka sayyi'ah tamam eden günahlar deyiptir. Tamam telekelikler, gıybatlar, araklar, tuhmetler, namaz etbermemi, arada etbermemi, metele okami, eziyet vermemi, näme eziyetler bolýan bolsa, partimi, parami, Müslümanın hakkını yememi, näme bolýan bolsa şola deyiptir. O deyiptir ki, İslam ağzıyla qafıp gonca üflep cehenneme okulacak sen deyiptir. Onda o yaşlı näme deyiptir. Öwümden bir köydek çıktı, pahibay da ağlayadı. Edence ağladık, edence qawy işlen deyipdir. Eger ondan kam qawy iş edenler bolsaň, eger namaz zehretine arasy bolan bolsaň, etbermeli zatlar etberen bolsaň, mehabbetli bolan bolsaň, onda o ýaşly daýaw adam bolardy, ýylanyň da öwünde durardy, belki ýylanyň kiçi bolardy, ýa ýok bolardy deyipdir. Ol ýaşly fakir, men zeif, men näme deýin diýip ağlaýarlygy sen zeif amalyň o deyipdir. Şey diýenni oýanlym deyipdir. Şondan tawba etdim. Malik ibn Dinar'dan Malik ibn Dinar boldy diýipdir. Hulada eger ozul ýok bolýan bolsa çemehine barar ýaly zat däldir. Hudaý Taalaň lanet eden dady, peýgamberiň lanet eden dady. Bir wagt ozul şeytan ağlan bolsa, yaman ýoldaş ağlan bolsa, peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdy. Bir bende günahy eden bolsan, her bir günahy bolsan, mene tawba etdim diýip, dehrete barıp, istinja barıp, dehrete barıp namazyny okuyup namazdan sonra Hudawanda men günahmy geçeweri, meni şeytan ağlapdyr, meni yaman ýoldaş ağdyrıpdyr, innikrap etmeýin diýip günahy geçirilýär şol adamyň diýip aýdýar.